Meril Söweşi 1861-nji ýyl. Sarak söweşinden soň ol ýerdäki teke türkmenleri Gowuşdyhanyň başçylygyndan bara göçüpdirler. Emma ol ýerde hem asyz olup uzak wagt dowam etmeýär. Garrygala söweşinde Eýran goşunlary türkmenleriň birleşen güýjünden ýeňilenden soň Nasretdin Şah ahmyrly bolup galypdy. Ol gün Orta Türkmenistanyň ýerlerini eýilmek niýetinden el çekmedi. 1861-nji ýylyň Tomsunda Eýranda Gajar türkmenleriň hökümdary Nasretdin Şah mara tarap garry ýürüş guraýar. Ol öz garyndaş Horasanyň häkimi Hemze Mürze Hişmet Döwlanyň başçylygynda 30 Mogoly goşuny, 32 top, köp mukdarda ok däri bilen mara türkmenleriň üstüne uğradýar. Gajarlaryň bu ýürüşine marly türkmenler Gajar uruş diýip at beripdirler. Bu uruşda türkmenleri Gowuşdyhan başçylyk edipdir. Ol Mar Sewitniň ehli owalaryna gysgaly habar edip, 10 mogolyny kör toplapdyr. Gowuşdyhan bu uruşda ulus erkekleri ustatlygyny görkezipdir. Ol öz düşmany Mar galasynda däldi, Garaýakda garşylamagy we şol ýerde berk gaýta ol bermek makul bilipdir. Eýran goşunlary ýolda ul ýetkiler çekip, iýul aýynyň başlarynda Garaýaga golay gelipdirler. Türkmenler olaryň geljek ýerleriniň hemmesini öňünden suwa bastyrypdyrlar. Şonuň üçin Eýran atlary, ýükli arabalary ýolda batyp çomçuda kynlyk bilen ýöräpdirler. Türkmenleriň özleri jeňelliklerde bukulup, düşman bilen gaça uruş tilsimini ulanyp, olary ıskyndan gaçyrypdyrlar. Düşman goşuny uly ýetkiler çekip, gözgüni ýagdaýda ahyry Mary galasyna gelip girýär. Bu söweşsiz eýlen Mary galasy diýilen, hakykatda derýanyň çep kenarynda ýerleşen Niýazmet gala bolmaly. Gajar uruşundan soň onuň ady Porus gala bolup galýar. Eýran goşunlary gala girenden soň hiç hil harby hereket etmändirler. Gaýtam goşun serkedeligi ije toý melis edip, bu wakany dawraly belläpdirler. Diňe agşamlaryna türkmenleri haýbat atmak üçin top atypdyrlar. Emma Hemze Mürze türkmenleriň eden tekliplerini kabul etmändir. Şol gepleşikden soň Gowuşdyhan berk turup uruşmalydygy barada karara gelýär. Ol geňeş çağıryp Eýranyň goşun başlaryna ýüzlenip hat ýazdyryp, onu Taçkök Serdardan iýberýär. Türkmenler düşman goşunlaryny galadan çykaryp, açyk meýdanda uruşmak üçin üstünde häl işini çözuş edip, ýene de öz berkitmelerine gaýdyp gelipdirler. Türkmenler ahir bir yesir pirim oylap tapıpdırlar. Olar Niýazmet galanyň üç tarapyna üç sürü geçini eltipdirler. Geçleriň hemmesiniň şahyndan Garaýaga batyrylan eski we keçe ýyrtyklaryny daňyp çykdyrlar. Galanyň diňe derýanyň kenaryna tarap açylýan demirgazyk derwetiniň gabadynda, derýa boýundaky gamşlyklarda türkmen ýigitleri bukuda ýatyp garyşypdyrlar. Giýjäniň ýarynda üç sürü geçiniň şahlarındaky gara ýagly eskilere, keçelere ot degirip, üç tarapdan gıýklyklap galanyň üstüne sürüpdirler. Bu ýagdaýy görüp düşman goşunlary demirgazyk derweden çykyp gaçmakçy bolýarlar. Ol ýerde de bukuda ýatan türkmen ýigitleri düşmanyň üstüne hüjüm edýär. Gajar goşunlar galadan çykyp, Goşaseňer galasynyň golaýyna gelipdirler. Gowuşdyhan ýaraşyk baglaşyk bolup ýene de synanyşyk edipdir. Bu edek ol ozal Eýran zyndanynda ýatan pars dilini bilýän Saperek hany bir topar adam bilen düşmanyň düşelgetinde iki gedek iýberipdir. Emma Gowuşdyhanyň bu iň soňky diplomatik synanyşygy da şowsuz bolupdyr. Yaraşyk meselesi başa borman soň söweşine dowam etdirilýär. Türkmenler gaýdysız edermenlik görkezip, düşmanyň daşyny gabapdyr. Söweş ören gadaply bolup, 4-5 sagada çekipdir. Jerendepe diýen ýerde söweş hasda gadaply bolupdyr.
Şonda 7-8 min Türkmen söwüşe gatnaşyp, Gajar goşunlarynyň bir müňe golaýyny gyrypdyr. Yüzlerçesini ýetir alypdyr. Söwüşçi Täçkök Serdar, Amasaket Serdar öz nökerleri bilen aýratyn gahrmançylyk görkezipdirler. Uzak gün dowam eden bu söwüşde Gajarlaryň belli serkerdesi Muhammed Hasan hem öldürilipdir. Jerindepede bolan gazaply söwüşden soň Gajar goşunlary ýyda çekilýär. Türkmenler ýene-de Gajar goşunynyň esasy güýjüniň üstüne duýdansız hüjüm edýär. Bu gazaply söwüş 6 sagada bolay dowam etdiler. Bu söwüş Gajar uruşunyň ykbalyny çözüpdir. Türkmenler düşmanyň nökerleriniň epesini ýok edýärler we bir bölegini ýene-de ýesir alýarlar. Şol ýesir alynan adamlaryň arasynda Fransuz topograf we suratçysy Gulbef de Blockville hem bar eken. Ol bendilikten boşadylandan soň bu uruş barada 14 aýlap türkmenninkide ýesirlikde atly ýatlama kitabyny ýazypdyr. Onda türkmenleriň gaýdysızlygy, batyrlygy we gylyk häsiýetleri däpde surlaryny görkezipdir. Şol aýytlaýjy söwüşden soň Hemze Mirze az owlak nökeriýanyny alyp ýurduna gaçmak bilen bolýar. Gajar goşunlarynyň galan bölegi hem dowla düşüp ähli goşlaryny, ýaraklaryny taşlap gaçyp başlaýarlar. Türkmenler olar saraksa, çemini, bide, çenni kowalap, ownuq söwüşler edipdirler. İzlerinden yetip 2500 ýesir we köp olja alypdyrlar. Şeýlelik bilen Gajarlaryň mara gelen goşunlary türkmenler tarapyndan derbi dagyn edilýär. Abdüsettar Kazi'nin Cengname eserine berilýän maglumatlara göre Türkmen taypalar bu uruşda da özara birleşipdirler. Ahalda Nurvert Han'ın başçylygynda epesli goşun kömeğe gelipdir. Umumman Abdüsettar Kazi'nin Cengname eseri Gargala we Mar söwüşleriniň taryhyny öğrenmekde onamda çeşme bolup hyzmat edýär. Şonuň üçin bu eseriň ören uly taryhy ähmiýeti bardyr.